Gepleyer Adatlyk Radiosu. Öňüňize saglyk, hormatly dinleyijiler. Eferde Salam Dogan programmasy. Onu Praga'da studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýar. Hormatly dinleyijiler, Salam Dogan programmamyzyň bu gezekki sanyny Türkmenistanyny 2 aýagy bilen agsaýar diýilen jinsy terbiýe meselesine bagşlaýar. Türkmen hökümeti hünärmenleriň aýtmaklaryna görä Birleşen Milletler Romasynyň ýaşlara jinsy bilim berilme barada edýän talaplaryny 30 ýyl bäri berjay etmän gelýär. Şunuň bilen bir wagtda Türkmen häkimetleri mekteplerde gyýylaryň ahlak terbiýesi barada alada galýanlyklaryny görkezip ginekologiýa barlyklaryny geçirýärler. Ýaşlar enatalar bilen ýygnak maslahat geçirip jinsy terbiýe meselesinde oňy netije gazanmaga çalışýarlar. Saglyk programmasyny we Progress fonduny esaslandyrjy Aynawat Ýaýlymowanyň resmi maglumatlary salgylanyp aýtmagyna görä, Türkmenistanyň 15-19 ýaşlaryndaky her 1000 ýaş gyzyň 20den gowragy gowraly bolýar. Hormatly dinleyijiler, Salam Dogan programmamyzy dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň hemişelik söhbetdeşi Aynawat Ýaýlymowanyň adatlygy New Yorkdan telefon arkaly beren interwýusyna geçmeden bu mesele barada yerli ýaşaýjylaryň şol sanyny hünärmenleriň beren maglumatlaryny göz aýlalyň. Türkmenistan UNFPA.org web sahypasyna aýdylmagyna görä, jinsy terbiýe bir diňe bir çağalara, yetkinjekleri we ýaşlara däli eýsem olaryň enatalaryna hem peýda etjek ilmler ulgamydyr. Bu ulgam fiziki ýagdaý, arasaçylyk, ahlak we etika, şahsy hukuklyk düzgünleri we hatda hukuklar barada maglumatlary ölçün alýar. Diňe enatalar däl, muallimler, lukmanlar, psikologlar, hukuk goraýjy edaralar ýaly bir näçe ugrun hünärmenlerini ölçün alýan jinsy terbiýe sazlaşykly ösüş, öz saglygyň we bedeniň barada tapawutly, köp taraplaryň we ýokary hilli maglumat edilmek, sagalyk funksiýalarynyň kämilleşmegi, özüňiň we töweregiňdäkileriň saglygy we awadançylygy barada alad etmek we jogapkarçylyk duymak maksatlaryny ýerleýär. Emma bu jogapkarçylyk sosial media syp çykýan käbir wideolardan hem görnüşine görä Türkmenistanyny o diýen ýokary derejede duyulmaýar. Adatlygyň habarçylar bilen anonimlik şertinde gurlaşan hünärmenleriň tasdiklamagyna görä mekteplerde, öýlerde jinsy terbiýe barada goşmaçy, zerur bolan maglumatlar yeterlik ýagdaýda berilmeýär. Ýöne Sovet döwrüne garanyňda soňky döwürleriň ýaşlary internet üstü bilen özlerine gerek bolan maglumatlary almagy çalışýarlar diýip söhbetdeşlerimiziň biri aýtdy. Şol wagtda Türkmenistandaky jinsy ýeşçilik tendensiýasy bilen bagly meseleler sosial ulgamlarda hem giňden aranyp maslahatlaşylýar we bu urda potensial ösüşiň bardygy öňe sürilýär. Emma jinsy gatnaşyk meselesinde yeterlik maglumat almaýan ýaşlaryň hem az därli gaýdalýar. Bu ýagdaý aýdylmagyna görä jinsy gatnaşyk wagtyny nähili goranmalygyny bilmeýän ýaşlary kyn ýagdaýlaryň üstünden eltýär. Göwreli bolan gyýjagazlaryň arasynda çäresiz galyp öz janlaryna kast edýänleri hem bar. Bu hili ýagdaýa düşüp öýlerinden kowlayan gyýlar hem bar. Käbir enatalar çağanyň gizlinlikde dogulmagyny üpçün edýärler we soňuny hastahanada goýup gaýdýarlar. Göwrede galan çağany aýyrmak üçin lukmanlar uly pul soraýarlar. Çağany aýyrtmak bir kanun hasaplanýar, lukmanlar çağany gizlinlikde aýyrýarlar. Diýip Aşgabatly hünärmen adatlyk aýtdy. Radiyanyň bir söhbetdeşi mekteplerde anatomiýa sapaklarynyň geçilýändigini, ýöne jinsy gatnaşyk barada maglumat bermeli muallimlaryň arasynda bu temany düşündirmäge utanýan pedagoglaryň hem az därligini, umuman adamlaryň bu hili meseleler barada açyk gurrun etmekden çekinýänliklerini aýtdy. Bu ýagdaý Saglyk jurnalynyň jinsy terbiýe barada çap eden ilmi esasly maglumatlaryna hem bellenip geçilýär we neşir bilen söhbetdeş bolan gyýyllaryň biriniň tasdiklamagyna görä mektepde berilmedik zerur maglumaty almak üçin şäherde ten satýan aýallaryň hyzmatyndan peýdalanan oglanlaryň käbiri jinsy gatnaşyk arkaly geçýän keselleri ýolugypdyr.
Hakikat ýüzünde mugallimler bu temadan açyk gurrun etmekden utanýarlar. Diňe okuwçylar däl mektebi tamamlap durmuşa çykan toy edýän gyzlaryň arasynda hem jinsy gatnaşyk barada yeterlik maglumat almadyk gyzlar, oglanlar az däl. Olar esasan birinji giýjilik kösenýärler. Sebäbi olar birinji giýjilerinde hökman jinsy gatnaşyk bolmaly diýip düşünýärler. Netijede bir-birini entek gowy tanap ýetişmedik adamlar isle meseleleri ýa ören utanýan bolsalar da jinsy gatnaşyk edýärler. Türkmen hojalyklarynyň käbirinde birinji giýje geçenden soň geliniň düşegini barlaýarlar. Bu onuň durmuşa çykmadyndan öň gyz bolanlygyny ýa-da ozal gyzlygyny aldyrandygyny anyklamak üçin edilýär. Deyip anonimlik şertinde gurlaşan hünermen aýtdy. Şeýle de azatlygyň söhbetdeşleri Türkmenistanyny ýylaty WIC infeksiýasy barada zerur we yeterlik maglumatlaryň açyk berilmeýändigini, hakykatda bu kesele ýoluganlar barkem bolsa onuň kagyd ýüzünde ýok diýilip görkezilýändigini öňe sürýärler. Azatlygyň golayda çap eden dokumental filminiň Türkmenistanyň göze görünmeýän elem boşarynyň baş gahrymany hem ýurtda WIC infeksiýasyndan ejir çekýän adamlaryň bardygyny tasdikleýär. Şeýle de ol özüniň bu keseliň synawy boýunça oňuň netije görkezenligini aýdýar. Jemgyýetdäki ýapyklyk zerarly WIC infeksiýaly adamlar öz keselleri barada açyk gurrun edip bilmeýär. Bu gaty ýazgyrylýar. Olar bejergilerini gizleýänalýarlar. Diýip yerli hünermen aýtdy. Bir döwlet gödäwçiliginde saklanýan türkmen medeniýeti aýdylmagyna görä ýylaty jinsy gatnaşyk baradaky maglumatlary bermekde iki ýagy bilen agsaýar. Bu barada gurrun edilenligi ýadyma düşmeýär diýip bir söhbetdeşimiz aýtdy. Ýöne bu çekinjelik ýa gadaganlyk onuň pikirçe diňe medeniýete degişliler. Adamlar ýakyn dostlary ýa joralary bilen gürleşmeseler umuman bu temadan gurrun etmeýärler. Enatasy bilen jinsy gatnaşyk hakynda gürleşýän ýaşlar bolsa bardyr, ýöne gaty az bolsa gerek diýip azatlygyň söhbetdeşi aýtdy. Hormatly dinleyijiler, salam. Dogan programmamyzyň ýaşlaryň jinsy terbiýesine bagyşlanan ýörüýte gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimizi Birleşen Ştatlarda ýaşaýan türkmen analitigi Aýnawat Ýaýlymowa bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýäris. Aýnawat odaly söhbetdeşlige hoş geldiňiz. Salam ýoşuna. Indi gysgaça aýdylanyna jinsy terbiýe näme gerek we ol esasan nämelerden ibarat? Gysgaça aýdylanyna, iki söz aýdylanyna. Bu barada bizim sağlyk.org saytymyzda gatykyan maglumat ýerleşdirilen. Bizim maglumatlarymyz medisina, alma we döwrewap jinsy terbiýanyň standartlaryna esaslanýar. Şu jinsy terbiýe adam seksuallygy barada hemmeре taraplaryň bilimi bolup, ol diňe anatomiýa we kontrasepsiýa görülýän alýan serişdeler barada değişli maglumatlar bilen çeklenmeýär. Hemme taraplaryň bilimi adamlaryň arasyndaky sagdyn gatnaşyklar kıyın ýagdaýlardan dogry baş alyp çykmak okuýplar hem değişlidir. Bu sapaklarda okuwçy adamyň seksual we önelgelik saglygy barada doly we ilmi maglumatlar berilýär. Şu wagt Türkmenistanda ýaşaýyş durmuşy esasly adlandyrylýan sapaklarda bagtly ýaşaýyş durmuş üçin peýdali döwrewap bilim berilen ok. Jinsy terbiýe çağan ýetkinji ula adamyň durmuşyny bolup biljek awariýalaryň öňüni alyp ona bagtly durmuşa ýetmäni mümkinçilik töredýär. Awariýa näme bolýar? Awariýa irki göwrüllik, keselçilik, zorluk, bagt bolsa özüňi we başgalara hormat goýup bilmek, razyçylikly, lezzetli gatnaşyklar alyp barmak ýaly hereketlerden ibaret. Esasy düşünjeleriň biri adam seksuallygy bolup durýar ýoşunaga. Gysgaça düşünürsek, adam seksuallygy bu giň manyly termin. Türkmen medeniýetinde, mediada, edebiýatda ulanylmaýan termin. Adamyň jinsy agzalaryndan ve gılık häsiýetinden daşlar hem onun özü ve başkaları bilen gatnaşyklary duýuşuny, öz jinsyny ve jins şahsiýetini kabul edişini, şeýle-de beýleki adamlar bilen ara gatnaşyk saklaýyşyny öz üçin alýar. Adam seksuallygyna biologik, psihologik, sosial, ykdysady, syýasy, bir topar medeni, kanuny, taryhy, dini we ruh faktorlar täsir edýär. Dogry. Aýnawat, siňçe bu meseledäki ilkinji geçilmeli sebep näme? Aşgabaty ýylata ýaşlara jinsy gatnaşyklar barada has giň bilim düşünje bermekden näme saklaýar diýip pikir edýäňiz? Ýoşana bizde bir ýurt boýunça okuw programmasy bolan bolsa-da, biz şu wagt guruluny onuň nüanslary, jikma-jiklary barada alyp barardyk. Ýöne soňky 30 ýylyň içinden ýaş adamlarymyza döwrewap şu asyryň reallyklaryna, talaplaryna laýyk düşünjeler ýaşlara berilen ok.
Men pikirimçe bu umumy bilim sistemasynda dören betbalçylykly ýagdaý. Indi cins terbiýanyň berilmezligi men üçin ilki bilen ýaş neslin, ýaş adamlarymyzyň gyýylan oglanlaryň saglygyna, gelejegine değişli mesele bolup durýar. Mekteplerde cins terbiýanyň berilmezlik Türkmenistanyň ýol çeken ähli halkara boşnamalaryna ters gelýär. BMG Türkmenistana şeýle bilimi giýirilmeli ýam 30 ýyl maslahat berip gelýär. Türkmenistanyň hökümeti eşitmezlige salyp gelýär. Hökümetin öz berýän hasabatyna görä, nuştaýda kämir san getirip durjaklar, esas sanyň biri 15-19 ýaşlardaky her 17-den 22-si çağa döwürýär. Bu bolsa yaramaz görkezji, cinsy terbiýanyň bolan ýerine bu görkezji her 17-den 3-7-nji gyýdy çağa döwürýär. Skandinawiýa ýurtlaryna, Niderlandiýa, Şwediýada, Finlandiýada cins terbiýe berilmeýän jemgyýetden 3 sandadyň bardygyny önemli belläp bolar. Ilatyň öz saglygy wagtda pes sowatlygy, ilat öz saglygy, bedeni barada nädöwri düşünjeleriň iýesi bolmagy we cinsy gatnaşyklar bilen geçen ýokançlyklaryň ýokary derejede bolmagy. Indi BMG görä WIC ýokançylygy Amerikada ýokary depinne ýaýran tebit dip bellenilýär şu wagt. Roman bir bölümi UNA WIC boýunça iş alyp barýan roman BMG romasy Türkmenistanyň ýaşlaryna WIC barada dogry maglumat ýok diýip gelýär şu wagt. 30 ýyl bäri ýok diýip gelýär. Olaryň düşünjeleri, ýaşlaryň düşünjeleri ziyanly toplamalardan ibaret. Cinsiyet şunlaka durmuş meselelerini öňüne alyp bilýär. Indi bular nämeden ibaret? Irki göwrülük, cinsy gatnaşykda geçen dürli ýokanç keselleri, aýal gyýlara garşy zorluk. Şeýle betbalçylyklar kysmat nesibi bolman, hökümetiň başarmaýan işiniň alamaty. Erkin ýurtlarda siz bilýänsiňiz, cinsy terbiýesi bolmak utanç diýip hasaplanýar. Avtokratiýada hökümet adamyň ösüşine böwet bolup durýar. Adam doly potensialyna görä ösüp ýetişip bilen ok. Şoň üçin biziň kän ýaşlarymyz infantil bolup ýetişýär. Bu bolsa men pikirimçe olaryň günäsi däl, bu olaryň betbalçylygy. Cins terbiýanyň bolmazlyk fonuny ýaşlaryň aglabasy, orta asyrlaryň düşünjelerini eşitýärler. Mysal hökümetiň dinleýijilere ýetirsek, ganç goýruny bulamasa köpek ýygyna düşmez. Ya da aýal adam, uýal adam. Şu düşünjeleri ýaşlar eşitip ýetişýärler. Aynı wagt başga soraga dolanyp gelsek, siziň pikiriňizçe ilkinji geçilmeli tepkit näme? Şu aýdan giňlerimli meseleleriňiň çözgüdüni başlamak üçin ýa-da girişmek üçin, bu urdak çözgütleri has güýçlendirmek üçin ilkinji geçilmeli tepkit näme siziň pikiriňizçe? Kategori soru ýoşuna şu giň düşünje bermekden syýasy erkizlik saklaýar. Gaty giýiktirilen adamyň ösüşini üns merkezine goýan reformalar zerur bolmagyna galýar ýurdumyzda. Şu wagt Türkmenistanyň bilim sistemasy döwre wagtlyga adamyň tebigatyny, ösüşini logika ters gelýär. Ina Dünýä Bankyň Türkmenistanyň doglan şagy bilim saglyk hyzmatlarynyň hilini bes bolmagy sebäpli öz potensialyna bagty durmuşa ýetip bilmeýär diýip belleýär. Türkmenistanyň syýasy dolanýyş sistemasy avtokratiýa näme bolýar? Avtokratiýa çeksiz häkimet aňladýar. Personalist avtokratiýada ilat bilen diňe propaganda, güýç, gorkulmak ýaly gurallar ulanylýar. Ähli işdiňe maşgul institutda ýüklenýär. Başga jemgyýetçilik institutlary iş alyp barmagy hukukly bolýar. Avtokratiýada döwlet derejesindäki patriarhat we zulüm, maşgala derejesindäki patriarhat we zulüm bilen baglanyşykly. Avtokratiýada cinsy terbiýe bolmaýar, gynançakda. Çeksiz häkimet demek onuň esasy hökümü, sowasyzlygy, zulümi seniň durmuşyň ähli gatlaklaryna ýaýraýar. Awtoritar döwletiň şu pilsasy seniň ýatgan otagyna hem ýetýär diýsek bolýar. Cinsy terbiýe adamyň terbiýetiniň aýrylmaz bir bölegi bolsa-da, Türkmenistanda döwrap cinsy terbiýe alyp ýetişen nesil ýok şu wagt bizde gynançak. Avtoritar däl ýurtlarda sowatly enatalar, moýlumlar cinsy terbiýe bermekde uly rol oýnaýarlar. Cinsy terbiýe programmasynyň bolmazlygy Türkmenistanyň enatalaryň sowatsyzlygy, habarsyzlygy öz şagalarynyň kadaly terbiýe ýetişmegine böwet bolýar. Mekteplerimizde bolsa cinsy terbiýe boýunça bilim almadyk. Internet bolmazlygy üçin uzunlukda bilim berýän moýlumlar zähmet çekýär. Nesil we gymmatlyk bilen transformasiýasy moýlumlaryň bilimini geçen asyrda galana meňzetdirýär. Şeýle bilýärsiňiz ki, gat möhümler Türkmenistana aýdylmaýan ýoşuna ýaşlarymyz nädogry maglumat almagyň uğruny tapýarlar. Nädogry maglumatyň giňden ýaýran çeşmesi Türkmenistana pornografiýa. Hormatly dinleýijiler, analitik Aynawat ýaýlym öwlen Türkmenistanyň
jinsy terbiýe meseleleri arada geçiren söhbetimizin dowamyny. Bu mesele boýunça ýurt içinden alan maglumatlarymyzy Salam Dogan programmamyzyň innik sanyny dinläp bilersiňiz. Bu mesele boýunça sizin hem pikir garaýşlaryňyzy aýtmaňyza garaşýar. Wagt tapyp gepleşigimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.